Salam aleyküm oğlum, Barcelona'nın can köylüleri için bomba haber oğlum. Sizi kutlayan Hansi Flick nesip edilen La Liga'da ikinci gedek. En öktü talipçi sayılandı Barcelona La Liga'nın izlediğini 2 gedek kazandı. Şeyden oğlum Hansi Flick ikinci gedek kodu La Liga'nın en öktü talipçisi sayılandı. Oğlum yenişiniz bilen kutlayan, kubuklar bilen kutlayan, ömrü köp bolsun, devamı gelip dursun. Liga şampiyonun kazanmak nesip etsin oğlum. Hemen kutlayan. Hansi Flick'in aydan oyuncularını getirip versen ben fikrim Liga şampiyonu alıp berer mi kadiyen Barcelona sebep Bavaria'dan alıp berdi, alıp berer diye men öz pikirim ba oğlum. Näli pikir edýän yok man komentarda berilen like basın reset mamiyattan çıkarmak. Soňunda komentarda yok man pikirlerinize garaşýan. O aydan oyuncularını getirip bersen şu mövzum Hansiling indiki mövzum nezip bolsa alıp berer diýen oğlum. Oğlum başka näme? Şu wagt Bernardo Silva'dan bir açıklama geldi. Men dedi Dünya Kupasından soň hem näme may stopara geçirmiş ondan soň bellisini etjek dedi. Ondan hiç kile belli bir zat ýok olarlar. Şoň üçin Bernardo Silva her xil habarlar çykýan ona alyp oturma. Şu öz aýtdy men dedi şu dünýä çempionatyndan soň bellisini etjek. Meselem Barcelona çykyş edýär, Atletico Madrid'e çykyş edýär, o belli däl. Şoň üçin olarlar Nico Paz was Argentina milli ýygyndysynda dünýä çempionatynda çykyş edýär, olar oňa açıklamasy geldi. O antrenmanlarda şu wagt gowy özüni görkezýär. O şoň üçin belli bolmadan durdy netip bola dünýä çempionatynda çykyş edýär. Jose Mourinho bolsa şo oyunçy maga getirip beriň diýdi Real Madrid'e. Peres'e diýdi maga diýdi Nico Paz'y getirip berdi. Ondan bolsa Koma beresi gelen o. Koma näme taryhynda bir gezek liga çempiona gatnaşýar olar. Oyunçylaryny dağada gelen o, tälimçisini beresi gelen o. O näme çely barya görmeli näme liga çempiona gatnaşmagy ödür uly bagытda. Topar üçin iň uly bagyt. Şoňa gatnaşmak üçin toparlar bir mövzum 32 tapgyr göreşýär. 32 oýun geçirýär. Şoň üçin olar beşem men liga çempionu almadım diýip gynanmalylar. Şoňa gatnaşmagy özi bir bagyt. Ondan soň näçe tapgyr öňe gidip bildiňçe eýem sen üçin şonjadan uly bagyt bolýar. Şoň üçin olar başka näme täzelik we olar Bernardo Silva'ny aýtdym. Ondan olar şu wagt var aýna mesela Manchester United täze oýunçy aldy Atalanta'dan, Real Madrid'in Sebastian Ajax kızyklanýar. Manchester United aldy olar. Ondan şu wagt Bayern Münih bir oyunçy bilen kızyklanýar, PSV'den olan kompaniýa öz arasynda ýaşypdyr, resmi habarlar çykdy. Olan bellisi bolýar olar. Fenerbahçe bolsa Sporting'den Luis Suarez oyuncu var. Şo bilen kızyklanýar. Eger Lewandowski'ni alyp bilmedik ýagdaýynda şu oyunçyny getirjek bolýar, düzümine goşjak bolýar. Fenerbahçe näme? Näçe ýyl azap etdi, şu wagt var özüm öňümden TikTok'ta çykýar. Şu köp can koýular gatyna alan ýa-da näçe ýyl boldy meselem diýerler çağım şu wagt doguldy, şu wagt ine öýlendirip bermeli boldy. Entegam ýok, bir aladat neden gaýrat edin öýle beýle gep gurrunlar var. Nesip bolsa Fenerbahçe'de bir Allah'a indiki mövzum almak nesip etsin. Olar başka komentarda yok, man pikirlerinde bilen täzelik bolsa habar etip durar. Janyňyz sag bolsun, işiňizde üstünlük.